Salam hormatly agzalar, häzir size Grace FM'i näde dinlese bolýar Android we iOS'larda Wi-Fi arkasyz 3G, 4G bilen şonu görkezjek. Ýa-da görüşüňiz ýalyk radio diýen programa bar. Linkini men edilnemäň aşagyna goýaryn. Edilnemäň aşagyna goýaryn linkini şu videoň aşagyna we karoç şunu alýas we ýükleýäs. Görüşüňiz ýalyk. Tak, kabul et diyez. Yüklep başladı. Yüklenip bolly aç diyeriz ve açılýar. Radio açılan madyna hanlar we janaplar Türkiýeden ýerine basýaňyz görüşüňiz ýalyk açyldy. Bunu iýde diýeňiz. 2 minut. Evet, bolansoň şaýdan hemen nime deýin, dilini İngilizce deýin. Tak, dil İngilizce dene. 2 minut çykaýna. Tak, ýine indirip boldy. Açýarsa radiomyzy. Görüşüňiz ýa siziňki İngilizce, Türkiýe basýaňyz bir gezek. Ondan ýine iýde basýaňyz, iýde gelýäňiz we geçýäňiz custom station diýäňiz, üstüne basýaňyz we ştajagyzda şu plus znaçygyna basýaňyz. Ýine geldik add new station diýär. Ştak alipçika Grace boşluk FM ulu harfler bilen ýazýar. URL gelen wagty bolsa http // edilnemäň aşagyna da goýjak. Men IP nimesini 78 nokot 129 nokot 190 nokot 50 2 nokot 35 470 diýäs we OK basýas. Station is added diýär. Not now diýäňiz, geçýäňiz. Grace FM basýaňyz we görüşüňiz ýalyk aýdym aýdypdy. Abduday bilen Fit Lakrim diye bundan soňraýdym. Şu wagt meňde Wi-Fi işläwdi. Wi-Fi işläwdi. Wi-Fi öçürýänlerdim. Yekejemin. Wi-Fi öçürdüm. Ve nemeri açtım. İnternet 3G'ni. 3G'de bu prosto internet özünki dosyaglyň telefony radio basýar üstüne start diye görüşüňiz ýalyk aşağı şaýdyna play basýas. Connect to Grace FM diye ve görüşüňiz ýalyk aýdypdy. Şu hanımlar we janaplar sizler üçin hyzmat indi bolsa arkaýyn hem ýerde dinläp bilýäňiz. Görüşýänçek başga videolarda. Dawaýyň. Siz bilen hojaýyn.